Oy Selvi, yarım saat telefonu elimden ayranok. Nirajan ediyen böyle? Dermanxana, bir derman soracak olup kellen mer köseni oturna. Haysına can ediyen? Yanımızdaqa, can edip düşönüň döne barıp qaydanma mansat bolçu. Bolya sen ayla ver, ben başka dermanxana can edeyerim. Belki birimize düşersin. Uy, ağı, bek işte dünya can ederler. Şolara can etsen boyun düşýän. Eltip berme hyzmatlaram bar eken. Bolya. Mehriban adam. Siz Bekişti Dünya Dermanxanasyna arkaýyn can edip, şo wada islen dermanyňyz bilen gydyklanyp ýa-da ony sargyd edip bilersiňiz. Sebäbi bu dermanxana Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşlik paýdarlar jemgyýetiniň call center hyzmatyndan peýdalanýar. Bu hyzmatyň kömegi bilen dermanxanalar öz hyzmatynyň amkili epesli ýokarlanýar. Kerhananyň ýa-da guramanyň call center hyzmatyna biriktirilen köpçüliklerin jaňlar kabul edýän telefon belgilerine bir wada köp sanly jaňlar gelip biler we ol jaňlaryň boş duran operatora gelýänligi sebäpli degişli belgi hemişe el yeterli ýagdaýda bolar. Eger jaň gelen mahalyna ähli operatorlarda telefonna gepleşilýän bolsa, onu gelýän jaň ulgamyna, ýagny liniýada garaşmagy alamatlandyrýan ýörüýti saat arkaly kabul edilýär. Netijede bolsa, ol islenlik ilkinji boşan operatora biriktirilýär. Açtuğunun call center hyzmaty işiňizde üstünlüge elçek ajaýyp çöri. Açtu, hemişe ýanynızda.